Ya dedim da şu 14'ten 10 meşalt bereydim ama. Bale. Mayına da geçip barayacağın edeyini. Edil berindeki meşhur kafede otur. Girsene senin. Näme gowçuluk? Hawa qısalı bir ýere gitmeli. Sen maşynaga men düşürip bilýärmi? Hawa, ýer. Näme düşürip gelýär. Bir famjy otur gaýraty bu. Geler. Ola aqatan edip joğratym, çağırdy bolýyn. Joğratam, töýgürsün aky daýtdy ýa-ni?